Assalamu alaykum hormatly müşteriler, mehran atanaslar. Bugün may ayının 20'si 2025 yıl. Dostlar, ertir may ayının 21'ine öğlen saat 6'da şul Bambitski halanyan maşinamızın biri auksiyonu var. Dostlar, 8-8,5 ming dolar arasında da utup alıp bolýar. Bu maşin näme maşin? Türkmenistan'da hada ve halan türlüyen maşinlerin biri Kia Sportage. Özüm polny full ýokary panorama, içim gara koja salon, basma start, 4 veda maşin. 2 gram ayrabak çıkmadık. Ayağını şular yazacak. Kara nikloy diskası var. 4 veda ödem sport variantı dostlar. Kime gerek olsa ertir oyunu var şu maşinin. Degmem yenilecek bir zafara ön bumper. Şükürlodam etlenen. Dövük faradan içinde duran. Maşin katı idealini 27. ayı. Havarlaş bilýäňiz +971 54 391 24 10 imo WhatsApp'tan havarlaşsaňyz hökman suratda nesip bolsa 8-8,5 arasında da şu maşyny inşallah nesibämizde bolsa utup alıp bilýäs. Dostlar, içi görüşüňiz ýaly. Ýokary panorama, içi koja salon, multirul, drive mode, elektrorushnik, palasada açyk, afgonda açyk, USB bezprodna zaryadnik, ulu monitor. Barda bağ bolsa bağ, ine bu da dostlar win kodi 2027 ayı. Elektrisizenyalar görüşüňiz ýaly. Maşin 40 gowy 1 kW dur dostlar. Hiç ilek dövük gençik ýok. Lüwünüm görüşüňiz ýaly. Döwlenä lüwi arasajak. Ýöne açyk kalan. Dostlar, bu sport variant boldur. 4 veda Kia Sportage. Arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Ertir nesip bolsa şu maşynyň oýuny bar. 8-8,5 ming dolar arasında da utup alıp bolýar. 10-11 arasında da eliňizde bar ýaş maşin. Arkaýyn habarlaşýaryň dostlar. Motor 2-4'lükdür. Barza şular ýazak, ne görüşüňiz ýaly. Hiçlik içine da geçmedik maşynyň. Şul kırlo bilen öň fara bumper çalşmaly. Kalan barda original zavodskoy. Kime gerek bolsa ene habarlaşyň hökman. Motorum ne görüşüňiz ýaly. Arasaja 2-4 motor. Kapodyň bir kalaryny içeli ýerine duran. Ne habarlaşyp bilýän +971 54 391 24 10 ýene belläp geçen. Arkaýyn habarlaşýaryň dostlar, Kia Sportage full variantyn soraýanlar üçin.